Yerde deydi, gelip hemmekin surata düşýär adetde. Как сказать? O wagt bizim şu wagtymyz ýyldız bilen gülleşmek, adam bilen gülleşsem gelen o. Başga aýdymçylarda da şeýle. Ol ýyldız keseli oň ýaly. Menne wapşe oň ýaly zat ýok. Ýani звёздный болезнь diýip. ABM grupy özü bar. Onuň bizem olan kapiroşygy. Onuň şu pulun aradasyna neme diýip başlaýan. Başgalar. Ellen elimde ýok inni, aramyz öňki delini. Salam gaderli tomaşaçylara, ýaýlymda Jeyhun TV we siziň ähliňizde kanalymyza hoş gördük. Bugün biziň studiýamyzyň mehmany diňe bir ýurdumyzda däl eýsem daşar ýurtlarda hem meşgurlyga eýe bolan ýaş aýdymçy ýigitimiz Farhat Öraýew. Ilk bilen salam, biziň studiýamyza gelip bugün mehmany bolan üçin köp sag bolsun aýtdy. Sag bolun, size de seýlap çağıryňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Inni biz hemmeşekler ýaly ilkinji sowaldan başlaýar. Biziň birinji berjek soragymyz, nerede we näçinji ýyla dünýäge iniňiz? Men 1989-njy ýylda Akçabar aýynyň 25-nde Feýt şäherine dünýäge indim. Hawa. Inni biz meşhur adamlar diýen gepleşigimizde gelýän mehmanlaryň ählisinden soraýas maşgalasy barada. Ýöne biz siziň Instagramyňyzy, internet torlaryňyzy gördük. Şonda bilýär siziň geliniňiz şeýle 2 sany oguljaňyz bar. Biriniň ady Azatbek, beýlekisiniň adam Owazbek. Hawa. Inni biz köp izarlaýas, ýa-ni diýişim ýaly köp görýäs sizi. Şonu siz Özbekistanyň halk artisti Azatbek Nazarbekowyň şägirdi. Size pata beripdir, köp duşuklar geçiripsiňiz bilen. Soň şu ogluňyza şonuň adynyň hatirasyna Azatbek goýdyňyzmy? Şu galipan hormatyna Azatbek diýip şoň adyny daktym. Hawa. Inni tomaşaçylar şu wagt size bir zat ýetiresem ele ýa-ni gepleşigimiň başyna aýdymyzda diňe bir ýurdumyzda däl eýsem daşar ýurtda hem meşhurlyga gazanan aýdymçymyz diýip aýtdyk. Ýani men şu ýerde size bir düşündirip geçeýin. Elbetde Farhat Öraýew Özbekistan Respublikasynda Täjikistan ýurtlaryna bir näçe toýdur dawaralarda çykyş etdi. Indi şu taýda berjek soragym. Şu toýlarda çykyş eden wagtyňyz siziň bir sazandaňyzdan soradyk. Sazandalaňyzyň biri aýtdy. Şol ýerde diýdi, gelip hemmekin surata düşýär adetde. Şonuň diýe, daşy diýe bir ort suw içmänede wagty bolmady ýa, şo dogrymy ýalanmy? Dogry. Aňrek toýlara gidýärdik. Ondan olaň toýlary bar, bir 6 saat gidýär-de. O 6 saatlap toý gidýär ondan. Toýlarynyň iň ekijik adamly toý diýeniň bir 500 adamlyk bolýar-da. Normalja toýlary ýa-ni o 1.500 adam içeri bolýar. Ondan şonça adam bilen ýa-ni toý gidýär-de onuň öýüne gaýdan, näme de ýarys gaýdan da polibom gidýär onu 6 saatda toý bolýar. Şoň bir aýdyp başlanýanda bir 2 saat durman aýdýan. Şonço da durman adamlarym tansydy, 2 saatlap aýdýan. Onuň 15 minut çyk perekuru bolýar. Onu 15-20 minutyň içinde aýdym aýdyp duranyny tagam surat düşüp durýarlar. Surat düşüp oturýarlar. Onuň ýa perekurda da ýene surat. Onuň ýa 1500 adam, 500 adam bilen surat düşüňde de gidýär-de onuň şoň ýaly hakyky halal soňk aýdýardyk. Inni siz daşar ýurduna bardyňyz, siz Türkmenistanyň raýaty. Şol ýerdäki halk muştaklaryňy siz näle garşaly? Inni şu Türkmenistan daşar ýurdu, Türkmenistanyň aýdymçy çağıryp özüňiz näle pikir edýäňiz? Polibom şu taýy çağırýan bolsa garşalyşam başgaça bolýar-da. Türkmen özek dostlugy, Hudaýa şükür gowy öňlenim gowy bolup gelýär, şu wagtdan gowy. Şoň üçin barýat ören gowy garşalýardylar. Gowy garşalýarlar. Inni köpler size aýtýar, ýyldız raýalar, ýawur ulumsy diýip aýtýarlar. Şonu da siz öz awraýyňyzy, ýalňyş söyledim. Şonu da siz öz awraýyňyzy saklap bilýäňiz.
köp işleýäňiz, köp zähmet çekýäňiz. Indi siziň meşgurlugyňyz, tanymalygyňyz size ziyan ýetirdimi? Näme täsir etdi durmuşuňyza? Näme jogap bersem kam? Ziyan ýok, ziyan ýetirenok. Inni ýanky näme zýozun balezen diýilýär. Ýyldız keseli. Ýyldız keseli. Oňalda näme şu aýdymçylar oňal diýip näme pikir eder? Hakykatda oňalda häzir aýdyşyňyz ýaly kän işlenýär, onu kän ýatan ok diýse de bolýar da, onu pastaýan напряжениýada işleýän ýadaw, käbir adam bilen soň bir zat gülleşik bolýarsaň bilen bizem pastaýan hemişe aýdym aýdyp beren soň wara käbir wagt şu gülleme ýaltanýar. Yani şu kıyın näse ýa голосовой связкалар işläp onun ýadaýan güllemede ýadaýan onu ýeke soragyny ýeke jogap berip goýýan onun adam bilen gülleşsem gelen o şeýle näme bolýar da kabul etýär. Ol ýyldız keseli oň ýaly demka diýip pikir edýän başga aýdymçylarda da şeýle. Diňe men wapşe oň ýalda at ýok. Ýani şo zat bolýar ýa-da diňe bir aýdymçylarda meselem özüňizem liboy bir başga adam başga edara işini işleýän adam günüdin işini işläp onu öýe gelen soň nätan şu adam şoň bilen bir zatlar gülleşip bolsa ýakan okşoň o çaýyn çöreğini ip ýatsa bolýar şo. Şeýmede de şo zatda onuň aýdymçylarda da tanýmar. Onda käbir dogry düşünýär. Käs dogry düşünýär. Şo dogry düşünmeýärler onuň. Şolar ýaly. Görüň edýärler da. Inni siziň irki şekil aýdymlaryňyza, klipleriňize tomaşa etdik. Şol döwürde siziň bir agyr geçen çağalyk ýyllaryňyzyň bolanyny bildik, dogrusyny aýsam. Inni şol çağalyk ýyllaryňyzda pikir etýärdiňizmi? Häzirki neşe element tanymal bolaryn, şeýle ösörün, şol çağalyk döwrüňiz siziň häzirki wagtyňyza gelmäge näme täsir etdi? Inni çağalyk döwrümde edil muňal derece ýeterli pikir etmeýärdim. Ana şo wagtlar arzu edýärdim. Meň bolmanda şu indi aýdymçy bolmak höwesi dörenden soň. Indi ýam aýdym aýdyp başlandan soň. Näçe ýaşyňyzda döredi? İlkinji aýdymy wara men 4-nji klasda aýdyp başladym. 4-nji sınıfda Novogodny Огонёkda. Şonu aýdyp başladym. Ondan soň gördüler mektebiň näil çäresi bolsa men mektebiň aýdymçysydyм, iň aktiv aýdymçysy. Onun ýam şondan soň okuw turup medeniýet öýünde işläp başladym şo wagtlarym. Şo wagt arzum diňe iň bolmanda Türkmenabat şäherine tanyp bilsem. Şonu armanym ýok diýärdim. Nalajan şükürler şugullara ýetirdi. Ýöne beýle derejelere ýetirnip kiredem. Kiredeniz wagtyňyz. Öz oglaryňyz bar da, siziň 2 tane ogluňyz, şolar haýsy hünäri ele alar diýip pikir etýäňiz? Bu zady mene toşna aýdyp bilemok sebäbi çağan günne bir tüýsli öwsýärdi. Onuň bir gün näme sporda näme diýär aýdym tagym diňläp näme diýip berýärler. Sluhlar ritim çustuwa tanarskowy çust edýärler ýa-ni. Şoňa ikisinde şu period boldy. Güzetde bir ýaşdan biraz geçen wagtlar ikisinde de. Şo ýaşlaryny aýdym näme diýärler? Aýdym bastaýan aýdym diňläp kiňler näme diýip berýär. Onuň ulyma biraz kulorly sporda näme gitdi? Ýakyn etdi. Ýakyn etdi. Onuň arasyna ularsa mejik gol ýani. Ýöne spordan gowy özü höwes edip gidýär. Onuň kiçimem şeýle. Onuň bir ýaşdan geçenrak wagtda diňe aýdym saat, diňe naushnik kulanyny öýde gyýgyryp nämet. Onuň häzir biraz onuň ulandan soň ýam aýdym biraz galada, ýani başga işler bilen şeýle. Şoň üçin edil näile ugurdan gitşegini men toşna aýdyp bilemok. Ýöne
Häzir hersinden näme bolsa öwredi otyn, şahmda öwredi otyn, sportda da bar, ondan aşky näme, indi aýdym sadam näme demok, syomka eden bolup böldürni wizualýalar menem näme edip durýan şo. Belki aýsyndan näme bolup gitse, aksiýa bolup gitse. İnşallah walajan aýsyndan ýol bersen gidiber. Kedijik şäherden şol döwürler, ilk döwürleriň görüňi paýtagtda 3 san oglan baryp meşhur EBM gruppada çykyş etdiler. Sizem şu diýar diýen gruppa bilen bilelikde şolar bilen bile çykyşlar guradyňyz. Ýöne diýar diýen gruppaňyz dagady. Näme üçin? Şol wagt Seyit şäherine, ýa-ni Gaýçy Medeniyet şäherine işleýär, medeniyet döýünde işleýärdik. Onuň aýdyma höwesini da ýanymyzda da ýana Döwran wepa diýip dostum mady. Şo wagt EBM gruppa ýyldız wagty bular görüp höwes edýärdik. Ey dawai bizim şey şuňa aýdym aýdaly diýip ilkä şo Seyit şäherine kiçik konsertlerde edil şolaň aýdymlaryny aýdyp karaoke edýärdik. Karaoke edip şolaň aýdymlaryny aýdyp meňzeş eşikler edip edil şolary kapirawa edýärdik. Ondan olar geldi şäherä konserte geldiler Seyit şäherine. Şonu tanışylyk, gülüşdik. Wapşe o wagt biziň şo wagtymyz ýyldız bilen gülüşmek wapşe duýgy başgaça da. Ondan şeýle bir arzu edýän hakyky özüňem şeýle ýyldız bolaýsan diýip hakyky da ondan. Şonu ýeni arzumyz istemeli. Dawai bu bolşda ýöreme, mundan bir gowda etjek bolup göreli. Ondan adam tapyp şolaň ýanyna dostup tapyp onuň ýoluň ýanyna gitdik, Aşgabatda gidip tanışyp bular bilen ýanky diýer gruppa sazdawa etdik. Şo EBM gruppaň nemesi Mekan solisti da. Mekan kömek etdi, sağ bolsun. Ondan şoň işläp gitdik. Bir ýyl daha bular bilen gastrol etdik, aýlandyk. O hedil boldy. Ýöne uzu şo wagt ýam ýaş bir ýere bardy. Onuň özümiz gazanmaly. Ýam wagt geldi, öýlenmeli wagtyň onuň şo puluň aradasyna näme edip başlaýan. O höwes aýdym aýtmak höwesi başga zat ýöne. Ýam ýaşyň bir ýere baran soň şo zatdyň kelesine agyryp başlaýan onuň. Görýäs eli çoto EBM gruppa özü ba, onun bizem olan kapirovşygy. Onun edil şoň arzat bize nesip etmejek belli zada. Onuň herkim özü gurna dawai oglar biz mundan amaýyn çörek görnen ok. Herkim özü gurna gitdi, onuň menem o wagt show business olonku diňe konsertdi. Diňe aslında konsertden gadan. Onuň bizem men toy sistema geçtim. Olarym herkim özü işi bilen menem toy sistema geçip gittim. Şeýdip dagadyňyz. Şeýdim şo. Aslında sebäp şola. Indi maşgalaňyza, konsertlere, toýlara, dawaralara, sporta ählisine nädip ýetişýäňiz? Ya şu gün şunu etmeli, ertir bunu etmeli diýip bir sanaw düzýäňiz gün tertip. Edil plan näile? Plan düzülýär ýöne edil ertir bir gün şunu ondan soňky ony toşun plan düzüp bolmaýsa we polybom ütkeýär. Ýöne günnelik rejimde meselem toýdan öň trenirovkamy ökman aýyrjak bolýan. Elbetde o öý başga öý işleri eýle-bele çykmady. Ondan şo günlükde bir ýarym saat sport, ondan soň toýu. Ondan arasyna ýanky toýdan soň studiýaga gidýän. Ondan bizim ýanky Instagram elektriklerim näme işläp durmaly. Ondan toýdan soň polybom şo zatlara da wagt aýran, ony giýçäpdýän. Onuň ertir turup toyun näil başlaýyşyna diňe şäherde toýlarda oňa gitýän. Etraplara Öňe klipleri ýene şo boş günlerimizde ýa-da boş wagtyň bolmasa okman bir boş wagt goýup, ýani klip üçin gün aýyrýarsany, onu öňünden şo plan düzülýär. Meselem bir iň ady bir
iki hep döngünden dava şükürlev ediyaz. Şoň senaryosy, taýynlyklary edilýär. Eýlerak. Ine biz bilýäs siz bir näçe meşhur aýdymçylarymyz bilen paýtagtymyzdaky meşhur aýdymçylar bilenem duýa çykarýaňyz. Ýygyderli işläp durýaňyz, eliňiziň boşadygyndan diýiljek gälse köp işleýäňiz, biz hem görýäs. Siziň belli bir öňüňizde goýan maksadyňyz barmy? Şu ýeriniňizde işleýäňiz. Edil öňümde goýan maksadyma Allah canına şükür yetdim diýse de bolýar. Ýöne diňe häzir inni şu adamda şeýle-de onuň şu diýene Türkmen awada tanasam bolýar diýär. Onuň Allah canına şükür Türkmenistan'a tanandyk taşeretler da näme de bolsa tanaýanlar bar, oňa diýjekler işte her kim tanaýar diýip ýa-ni. Onuň arzuwa durma ýok enne. Ýene şu aslan maksadym durmaly däl. Diňe işlemeli, halka hyzmat etmeli. Näme täzelik etip bilseň, şonu durman etmeli diýen maksat şol. Edil men şu derejä ýetjek, dünýä tanaljak diýen näme maksadym näme aslan toçkasy ýok da täze. O da nisip ediňe Allah'ın elinde. Allah'ın ihtiýaryna. Şoň üçin menki diňe durman işlemek. Sizinki diýme onu öz etýän işiňizden lezzet almak. Egerde durmuşyňyzy bir näçe ýyl iza dolasak. Şonu durmuşyňyzda goýberen ýalňyşlyklaryňy düzeldirdiňizmi? Näme zat düzeldirdiňiz? Edil durmuşda men edil oňa bir ýalňyş iş etdim diýip biljekler täze. Ýalňyş iş etmeýän adam, ýalňyş etmeýän adam ýok. Ýöne edil oňa gruby aşypkalar atlar edilen o. Ýöne ökünen zadyňyz barmy? Ökünýän zadym bilemok şol diňe ökünýän zadym şu ejem aýrylmazynyň şu diňe şu aýryljan bilen oldum şu ýanyndan şu iň bolmany ölýän çağda ýanyndan aýrylman diýip o çağatda diňe daşa çekkä daşda oýnajak bolýan. Onuň şu aýryljagyny bilenemde şoň ýanyndan aýrylmazdym diýen şu da ökünýän olamysam başga bilemem. Häzir biz bilýäs siz awadan Halmyýadowa bilen duýat çykardyňyz. Şo barada da görüň beraň. Awadan Halmyýadowa bilen şu aýdymlaşmak işleýäs. Indi ýekerlikde aýdym çykarýan her kim mäder bir adamlar interesini olur ýa-ni niýe bu işi bir zat etmek kıyın, her adamın göňünden turmam kıyın. Soň şu gözlegde bolýan näme täzelik etsek gäp, näme etse bolýan. Onu oğullarla maslahatlaşyp şu awadan Halmyýadowa bilen silimiz birazjyk gawat gelýär. Onuň da var şoňdan bir duet edildi aýdyşdyk oğullar bilen. Onu da maslahat etdik. Olaryň kakrastaki olaryň pikiri şeýleken şu stilimiz dogry gelýär diýip. Onuň şoňa kakras bir aýdymdan bady çykarylman duran aýdym. Şoňa iki aýdym hödürlenli, şu orta atyldy. Şonu ýa-ki diňediň aýdymyz çykardyňyz. Dogry geldi, onuň şeýdip işläp gitdik. Indi mümkin bolsa şu ýerde bir aýdym hynap beräň. Şu aý çykaran aýdymlaryň içinden Hoçmaýew bilen ýogyn aýdym. Meşhur zatanan aýdym. Özümem şu edil şu wagtda çykaran aýdymlaryň içinden özüme iň gowy gelen aýdym şo boldy. Şonu hynap beräň. Ellen elimde ýogynny, aramaz öňki dälini,
Delinni sen menenken uzak inni seninni görmek yok inni Zorum yok zarım var seninle başka yarın var Degen ok yatlanına Kovuştum saylanına Ya da senin menne arın var Sığın ok hiç ağıma Bağıtladım senin barında Koşsun yaralarıma Ellen elimde yok inni Aramız ümki delini Sen menenken uzak inni Seninni görmek yok inni Sağ olun. Mahmalı oğazınızdan belent yanlansın. Sağ olun, minnettar. Inni sizin muştoklarınız ken. Onu özünüzden bilýäňiz. Inni öz muştoklarınıza bir aýtjak arzularınız vardır, yetirjek arzularınız vardır. Näme arzu etýäňiz? Muştoklarymyza çoňur minnetdarlygym bildirýän şeýle çykarýan aýdymlarymyzy dinleýärler, bizi gowgarşalýarlar. Çoňur minnetdarlygym bildirýän janlar sağ bolsun. İnşallah şulun muştoklaryň hemmesiniň toýlaryna hyzmat etmek inşallah nesip etsin. Nesip bolsa. Başka size de Silap Ceyhun TV kanalyna köp minnetdarlyk bildirýän Silap çağıryň üçin köp sağ bolun. Size de işinize sürlük. Sağ olun. Sizin hem owazyňyz belent ýanglansyn mundan beýlekde işiňizde de durmuşyňyzda da diň üstünlikler hem raňyz bolsun. Sağ olun.